kalındı şöyle sıralım. Sana göre de gerek geçirdi mi? Bu işi bana koyulmamış. Koyayım da Hudayo, Hudayo. Bir ayda gelip de 12 aylık. Şu taydan öyle tapıp veriyen bulur ucaylı. O tayda bulur diye deli alıp olaydım. Ona hayda deliden pay var sözüm bir paylı. O tayda mama yiyecek buradan biri unaylı. O tayda Men erkek düşünýärmi? Men lüboyma men bir ýere gidesim gelýär, men gitýän. Men gidip keyp edesim gelýärmi? Men gitýände keyp etýän. Men lüboy bireme öýle näçede gelesimde gelýär. Sebäbi men erkek. Men 2 günläp gelesim gelenokmy? Men 2 günläp gelemok. Men isleýärmi dostlarym bilen, gyzlar bilen maşyna aýlanmany? Men şonam etýän. Sebäbi men erkek. Düşünýärmi? Men erkek diýäýdi o maksatla öljenkasına prikin. Hayran alma, onýar wapşe diýmellerler bilýärmi? O, Sen bolana. Sen ara qatnaşmamak. Yo, bekmeler onlar. Onu hayran alma. Elini ber elinden tutayım, bana yakınlaş levinden öpeyim. Bilmelisin gönlüne değip, dinle diyeyim, kovacağım diyeyim. Yekeceğim men adın ağımda, bolmasan da sen men yanımda. Hayş beni yitirme. Yekeceğim al meni yanına. Meni dinlep ululun o şat, patisiyle ya, eline daşap, ağım yeketek. Sonum sorulun birinci yok, delini müt gözükte.